Bismillahirrahmanirrahim. Hudaý Taalanyň beren nimeti. Hudaý Taala bize bir fursat beripdir ki enata biziň elimizde şoňa kulluk etmek, şoňa hyzmat etmek biziň wezifämiz diýipdi. Hoşluk bilen bilimizi guşap, çynymyz bilen garabagryň hyzmat edeýin ey musulmanlar bollar. Bilýärmi 4 ýaşda, 5 ýaşda olaň külüwleriniň aşagynda ýaşadyk. Olaň miwelerinden iýdik. Olar iman bize iýdirdi, giymen bize giydirdi. Halkyň oglunyň kim bolmasyn diýip näme tafanny ortaga oklady. Däde ne kadar ha zähmetler çekdi ogul gyýdym hor bolmasyn diýipdi. Amma ulullyk toý etmeli wagtymyzda dädemiz näme malda war bolsa satdy. Enemiz näme gyzyl kümüşi bolsa ortaga goýdy. Gelinim boş bolmasyn, öýünde aňyr bäri bolsyn diýipdi. Gelip näme kömegi bolsa mährinden ýene bir gyzyllakmadan kömek etdi. Indi bugunki enata ýaşullyga ýetipdir. Indi enataki garrylykda indi oňa hyzmat gerek, indi oňa kömek gerek, oňa bir arka gerek, elinden tutan gerek, eline suwakdan gerek, egin maşyn ýuwan gerek, yatyp turýan jaýyn arasalyan gerek, dermanyny attyryan gerek, dükleri alyp gitýän gerek, feşaryny bakýan gerek, gürlüňine hawa berýän gerek bolgan näme diýip indi sen ýanyna baraň ha? Näme diýip aýdan ýyllan bir habaryny almalyny? Näme diýip öwün ihtiram edip bilen oturup da enejan gurgunmaň, atajan gawmyň diýip käde bir ýanyna bar hoş edip gaýtmalylar. Bir ahun nädilen merti bir gurrun aýtdy ey musulman wallah. Bir ýaşuly ene zenany men ýanyma geldi bir on ağladı diýe. Ahun näde dua et ýüregim ýarylyp barýar diýdi diýe. Näme boldy gelje? Ahun näde? Ýaşlygymda täze däni gelin bolup jawallygymda adamym dünýeden geçdi. Ondan birji däni çağa oglum galdy. Şomoga däni toy äre gitmedim. Başga bir izdivaç etmedim. Çağam hor bolmasyn. Çağam enesiz atasyz bolmasyn. Atasa dünýeden gitdilagyl men başynda bolayyn diýipdi. Jawallygymy ýatdym diýipdir. Günde däni gawjadatlar bişirip, gawjadatlar giydirip, özüm iman şoňa iýdirip, özüm giymen şoňa giydirip, medersesinde okusunda başga oglanlardan kim bolmasyn diýip, näme zähmetim bolsa etdim diýipdir. Adamym al jawallygymda meni ýeki goýdy gitdi, takdir ilahi şomuş. Şu ýekide çağamyň üstünde men şun ekläýin ulaldyň diýip däni gezdim diýipdir. Ulaltdım. Barımı koydum däni. Gafy aýlandım. Ýekide oglum toy tutjak bolýar diýipdi. Mehrini, sadakasyny ondan mundan näni dilençilik edip de ýygnadymda toyun tutup berdim ahun näde. Amma inni jaý jagadyna girenden soňram, toy edip de geldi bolandan soňra meni ep berdi. Öň bir saçakda ýerdik, bir düşekde ogulcugym bilen ýatardım, bir otakda bir öýde ýaşardım. Indi öýde öz başyna boldy, saçakda öz başyna boldy, çörekde öz başyna boldy, bişir düşürde öz başyna boldy. Amma ýahun näde? Men häzir ona jellenäni, onu da oglumdan sawlamak, onu da ýürekden näni, şoňa etýän işlerine narahat bolamak. Ay koy diýme gelin bilen hoş ýaşasyllar diýip uğruna habaratamak. Hatta günne erti bilen sowuk hawalarda şol oglum bilen gelinim turýança kızgınca çörek teýýarlaýyn diýipdi. Sowuk hawalarda durup çörekhanaň sefinne durup da çörek götürerdim. Günne iýjek çöreklerini turýançalarda ýani teýýarlap goýýardym. Ol nanwaýynyň şuluk wagtlarynda. Amma ahun näde? Şu nämi Oğdan turdum.
Gördüm beni cübimde, yanımda zat pulum yokmuş. Böyle şeylerin özledim, öyde zadım kalmaptır. Oğulcuğuma yine bugün kızgınca çürük alayım, diymeni pulum yok. Şu öz öyüne vardım, kafasını kalktım, oğul bir pul cagal versem, çürük öydüp çürük alacak dedim. Ama oğlum çıktı kahar zehir velen, yine ne adamdan adamlar turuzup yan, bar yok bol gitti deyip kafasından kavuk verdi deyiptir. Ah o nerede bağır et deyiptir. Ademim ayrılanına ne kadar hasta arlanmadı barmadım deyiptir. Oğulcuğum deyani men baran yerimde saklamarlar, pıtaktı kim saklacağı belli değil. Oğulcuğum yıkıcı bağlam, o kaftan o kafa kavulup yürümesin, nira varacağını bilmesin, ne edeceğini bilmeyen yürümesin deyip de, dedesine avvallı nenesiz bolmasın deyip eyle gitmeyen oturdum. Bugün kuvun kapısından kavulup oturayım, lahun neydi deyip diye. Bar neydi? Karadağların milleti turdu oturayım, bar yok bol eyle gittiydi diye. Ahun neydi yürüyüm yarılıp bar ya. Bana bir gövüllük ver, bana bir dua et, bana bir dimsal. Men sana bir dua etmeyin, yer yudamasın oğlum deyip diye. Müslümanlı valla. Atan barka kadrını bil. Onlar sana mihman olupdurlar. Onlar canını malını ortağa koyupdurlar. Onlar ne hizmeti olsa sana edipdirler. Ama sen yani kadrını bilmen, erzişini bilmen, hurmatı ihtiramını bilmen. Onlar dünyadan geçenden sonra öz çağağını deyani kakamat takıp, öz çağağını bağlamat takıp, öz çağağını ece kavat takıp, onun kovuğunun peydası yok sonra. Vakt geçen son peydası yok. Şolar bağ vaktınla kadrını bil. Şolar bağ vaktınla neymi kulluk etsen ettiğal. Atan barka ihlasını bildirsen. Atan barka ihlasını bildirsen. Zar yüreğini şatlık bilen doldursan. Sonraki kakazan 100.000 gülenden kakazanın özün birce güllürsen. Ah özünü bir hoş et. Bir kefine hava ver. Didara mühtaç. Zor gözü kafada. Oğul gıydım Hasan gelir kadi oti. Nem dip medrek alıp bari, nem dip şehri uçup bari, nem dip öyünü öz başına edip bari, nem dip öylenip bari. Ol karrıdan haber almalılar. Ol yaşlılığının ihtiramını bilmeliler. Olara hurmat koymalılar. Ay insaniyet misin Müslüman ne valla? Yok da yavdur öyleyim. Nezirek mihman olup elimize varıptırlar. Huday Teala bize bir fırsat veriptir. Kainata bizim elimizde şoňa kulluk etmek, şoňa hizmet etmek bizim vazifemiz deyip de hoşluk bilen bilimizi kuşap, çynymyz bilen garawagryň hizmet edeýin ey musulmanlar wallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.